Türkmenistana baryan daşary ýurtlylar hususanda ortiýetliler karantina salynýar we barlyklaryň çykdyjylaryny tölemäge mejbur edilýär. Bu arada ortiýetiň habar çeşmeleri we Garaşy Türkmen News neşri habar berýärler. Türkmen Newsyň maglumatlaryna görä 17 fevralda Aşgabatda Moskwadan waran 6 sany ortiýetiň raýaty olarda koronawirusyň bolmagy guman edilip saklanypdyr. Pasport barlygyndan geçen wagtynda adamlaryň dokumentleri ellerinden alındy. Baranlaryň özlerinden medisina işgärleriniň ýanyna barmak soruldy. Olar ortiýetlilere tüýkülügini analiz üçin tapşyrmagy zerurlygyny we munyň üçin keselhana barmalydygyny aýtdylar. Ortiýetiň konsulxanasy baranlara bu talaba boyun bolmagy we karantina ýatmagy teklip etdi. Ine bir gece gündizden köp wagtlap olary keselhanada saklaýarlar. Hiç ýerinde ýokary gyzgyn ýa-da wirusyň haýsyda bolsa başga bir alamaty ýok diýip neşir Marş Telegram kanalyna salgylanyp 18 fevralda habar berdi. Bu şeýle de ortiýetlileriň ýany baran beýleki daşary ýurtlylaryň keselhanadan eýýäm goý berilendigini belledi. Türkmenistan ýurda barýanlaryň barlygyny dünýäde koronawirusyň ýaýramagynyň fonunda amalaşýar. Dünýä Saglyk Guramatynyň soňky sanlaryna görä 19 fevralda dünýäde koronawirus bilen kesellenleriň sany 75.196 adama ýetipdir. 2010 adam ýogulypdyr. Şol bir wagtda Türkmenistan koronavirus anyklamak boýunça barlyklaryň düzgünlerini çap etmeýär. Döwlet Migrasiýa Gullugynyň we Saglyk Ministrliginiň websaytlarynda virus bilen bagly barlyklar barada maglumat ýerleşdirilmändir. Hatda koronavirusyň özü de düýpden agdalmaýar. Ortiýetlileriň Türkmenistanda koronavirus barlygyndan geçirilmegine degişli wakalar barada Ortiýetiň Life.ru websaýty hem habar berdi. Bu neşir 17 fevralda Aşgabatda baran soň mejburi ýagdaýda keselhana salynan ortiýetli denanyň gyýdynyň beren maglumatlaryny we video çykyşyny ýerleşdirdi. Medisina edaratyna salynmagynyň öň ýany ýurdun ähli mehmanlarynyň dokumentlerini ellerinden aldylar. Muny olaryň keselhanada saklananlygy we geçirilen barlyklary üçin çykdyjylaryň tölenjekdigini güwe geçmek üçin etdiler. Ýogsa da muny oňa hiç kim öňünden aýtmady. Mobil aragatnaşygy bu edarada işlemedi we olarda kimdir birine jaň etmäge mümkinçilik bolmady diýip Ekaterina Malashewa Life.ru neşrine habar beripdir. Denanyň sözlerine görä onuň ejesinde koronavirus tapylmandyr. Emma administrasiýa onuň pasportyny ýygyna bermeýär. Neşriň bellemegine görä şol dinanyň Aşgabatly dostlary onuň ýygynyň keselhana baranlarynda keselhananyň ýanynda bu ýerden goý berilen daşary ýurtly adama duşupdyrlar. Bu adam keselhanada bir ýeriň 50 euro çemesi durýanlygyny we özüniň şol ýerde 3 gün saklanyp öz pasportyny gaýdyp almak üçin ähli tölegleri etmeli bolandygyny gurrun beripdir. Munyň öňü tirasynda Birleşen Ştatlaryň Aşgabatdaky elçihanasy we Britaniýanyň hökümeti Türkmenistana barýan daşary ýurtlylaryň medisina barlygyndan geçirilýänligi barada maglumat çap etdiler. Bu ýurtlaryň häkimetleri öz raýatlaryny Türkmenistanda medisina hyzmatlary ulanmakdan saklanmaga çağırdylar we munyň sebäbini bu ýurtdaky medisina hyzmatlarynyň hiliniň pesligi bilen düşündirdiler.